Bismillahirrahmanirrahim. Istanbulyň şäherine girip bardy. Şähere girip baryp, galaň içine barandan soň, bir kelisa bardy, benami Aýa Sofiýa. Aýa Sofiýa bir kelisa bardy. Muny kelisa gurşan rumylar. Munuň içine baryp, munuň tamamy mujassemelerini aldyrdy. Içinde duran tyllalary aldyrdy. Muny saf sutra edip, mesjit elan etdi. Aýa Sofiýa näme elan etdi? Mesjid elan etdi, ondan soň içinde bir azan aýdyldy. Içinde azan aýtdyrdy Muhammedi Fatih, ýaňky mesjidi Aýa Sofiýada. Azizlerim, Muhammedi Fatih jawandy. Muhammedi Fatih jawany zähmetkeşdi. Muhammedi Fatih gafyl däldi. Muhammedi Fatih bidardy. Muhammedi Fatih hemişe fikirinde Kustantaniýany azat etmeklik bardy. Muhammedi Fatihniň zehininde hemişe şähri Istanbuly almaklyk bardy. Bil-ahyra Allah tebarek we teala nesip etdi. Azizlerim, mana şul wakytdan eger sizleriň zehiniňizde näme bar bolsa, şonuň üçin eger sizler Öz zehiniňizi, ilmiňizi, enerjiňizi, asabyňyzy eger zähmet edip eger şoňa çalyşdyrsaňyz, Allah tebarek we teala şol dilän zadyňyzy sizlere berer. Gaýry ozal hiç zat ýok. Bi zähmet rahat nis. Insan ki zähmet etmese kaçan rahat bolur oňa? Soň diýer, Muhammedi Fatih zamany ki şähri Kustantaniýany feth etdi. Soň diýer, muazzin ki azan aýtdymy? Azan aýdylandan soň diýer, Muhammedi Fatih elan etdi. Bizlere şol adam namaz bersin, öňe düşüp imamatlyk etsin, huşuna gelenden bäri ertir namazy kaza etmedik bolsun. Subhanallah. Garaň. Bizlere şol adam imamatlyk etsin ki, ertir namazy huşuna gelenden bäri terk etmedik bolsun. Kaza etmedik bolsun. Ana şu rakam adam bizlere diýdi, namaz bersin, imamatlyk etsin diýip elan etdi. Hiç kim tapylmady. Hiç kim. Ne şeýhi bar, ne alymy bar, ne hafyzy Kurany bar, ne leşger mujahitleri bar, ne am merdim, hiç kim ýok. Bil ahyra namaz kaza boljak boldy. Muhammed Fatih aýtdy ki, tekbir aýdyňyzlar, men namaz berjek diýdi. Men huşuma gelenmen bäri ertir namazy kaza edem ýok, terk edem ýok diýdiler. Subhanallah, ana bul andaza Muhammedi Fatihde iman bardy. Muhammedi Fatihde ihlas bardy. Muhammedi Fatih nefsini öldürenti nefsine. Muhammedi Fatih nefsini Allahnyň ýoluna sarf edenti. Bul nefsi ki insanyň bul but bul. Nefs insanyň gurur bul, tekabbur bul. Insanyň nefsi biihlaslyk bul. Bu nefsi öldürenti Muhammedi Fatih Kustantaniýa diýen şäher oňa nesip boldy. Azizlerim, indi sizler aýdyň, eger insan mesjidiň içinde bolup durup, ýa mutaallim we talybul ilm ki mesjidiň içinde bolup durup, namazyny terk etse, namazyny kaza etse, hany ulgu Muhammedi Fatihden aldygyň? Muhammedi Fatih sizler ýanak bir gün talybul ilimdi. Amma onuň yhlasy çynany köpdi ki, huşuna gelenden bäri ertir namaz hatda terkem etmepdir, kaza etmepdir. Muhammedi Fatih şunýanty. Aýtýar-a şaýyr. Hud ra bişken, Hud ra bişken, ta şikeni kalby jihan ra. Hud ra bişken, ta bişkeni kalby jihan ra. Sen özüňi du, nebsiňi du, gurur-u tekebburlygyňy du, Allahnyň nafarmanlygyny bu ýerden çykar, jihana höküm edersiň. Jihana patyşalyk edersiň bir gün. Soň, in fetih Muýesser be şikesti digeri nist. Bul Kustantaniýanyň fethi gaýry zol başga kime nesip boljak däldi ol. Kustantaniýanyň fethi Muhammedi Fatih ýanak ynsana laýakaty bardy ol laýykdy. Ana şu rakam Kustantaniýany Muhammedi Fatih näme etdiler? Feth etdiler. Şunça belent diwarlar, 400 leşger fakat diwaryndan muhafazat etmek, 60 metr diwaryň belentligi, daşynda handek bar diwalyň on metr ini, 60 metr çukurlygy, iki tarapy derýa, bir tarapy diwar, şu rakam bir musalles şekilindäki kalany, şähri kim feth etdi? Muhammedi Fatih feth etdi. Muhammedi Fatih nesip boldy. Nirden boldy? Muhammedi Fatih ömrüni ýalaý ötürmäpdi. Ömrüni ýalaý masraf etmäpdi. Azizlerim, Muhammedi Fatih ki Konstantiniýany feth etdi, yhlasy bardy. Bizler ýanak, eger wagt tapdyk, elimizde telefon, telefon oýnamaly. Eger wagt tapdyk, bija-bija Facebook, bija-bija internet, bija-bija game, bu zatlara masruf bolmaýardy Muhammedi Fatih. Zehinini ýalaýzaýda masruf etmeýärdi. Muhammedi Fatih barja zehinini kal'a tarap mutawajjih etdi, ana şu rakam düşmeni şikestem berdi we Fatih lakap özüne kemaý etdi. Bu nirden boldy? Zahmetden boldy azizlerim. Eger sizler öz wakytlaryňyzy istifade etseňiz, eger wakytlaryňyzdan, fursatyňyzdan istifade edip eger sizler çalyşsaňyz, onda biliň bir gün jihany feth edersiň. Bir gün biliň ki danyşment bolarsyň. Bir gün biliň ki, bizleriň kişwerimize professor zaruraty bar. Bizleriň kişwerimiziň ýaňky doktory zaruraty bar. Bizleriň kişwerimiz ýaňky mutahassysy zaruraty bar. Inženere zaruraty bar. Sahy bir wezir maryfa zaruraty bar. Sahy bir wezarata zaruraty bar. Her bir zada watanymyz zaruraty bar. Ana sizler aýanda saz watan bolarsyň. Kaçan? Zamanik eger wagtyňdan istifada etseň. Zamanik eger wagtyňdan bija ötürmeseň. Şaýyr näme diýer? Şaýyr aýtýar, Dariga meşguly batyl şudim. Dariga meşguly batyl şudim, Zi hak dur mandim u gafyl şudim. Mezhebi sahibdilan habi pereşani nist. Mezhebi sahibdilan habi pereşani nist. Ez hemin hak jihani digeri sahtan est. Bul watanymyzy bizler taraky bermeli. Bul watanymyzy bir gün bizler ýaňky tarakyýata tarap alyp barmaly. Bizler watanymyzy bul halaty bohranydan çykarmaly, kim çykarar? Sizler ýaly mutaalliminler çykarar. Bu gün mutaallim saýa, erte sizler inžener bolarsyňyz. Erte sizler doktor bolarsyňyz, alym bolarsyň, danyşment bolarsyň, ana kaçan bolarsyň? Zahmet etseň bolarsyň. Bi zahmet rahat nist. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.